Salam hormatly vatandaşlar, ediydileşler. Здравствуйте, дорогие turkmenistanцы. 3 ay oldu. Biz şol yankı COVID-19 koronavirus barada gurrun başlanımız. Şol Mart ayından mı näme biz şu Türkmenistan'a o nähili bolmaz egerde İran'a bar bolsa, bir Özbekistan'a bar bolsa deyip biz şonu ağladık. Ama bir kelleti ütgänün höçötlüğünün deňäýmeli ýagdaýda bizim yurt başına gelen zalim Haramda Berdimuhammedow koronavirus yok deydi. Hiç ölür boyun almadı şonu. Biz ýyly-ýylyna muňa aýdyp otyr. Sebebi ol maglumat men onu bir ütköşükneme diýip aýtjakal, sebäbine ýulan özi doktor kardiolog Lukman dogrumy bilene da şonuň ýalyk pikir edin. Ene bir Gule var, Recep var. Bular okap ýörler. Pikir edin her kursa 700 adam. Onun öň ýanynaky kursa 700 adam, iň ýanynaky 700 adam, 2100 adam her gaýsyna var. Şolar koşsan 4-5 muň adam doktor şolar ýurt içinde hemmesi. Şolar biz 1% bilýän bolsak bize habar gelip dur. Habarymyz bar bizim ýurdun içinden. Ýöne onu ýanky şotada işläp beren doktorlar öz boyunna alıp şol gorkyanam moltalar. Şoň ýyzyna bulara gowluk garaşmaýanyny gözi ýetýänem bolsa bular şonu aýtdylar. Biz o habarlary ýetirdik. Ýuly ýyzy giderlerine 3 reporty çykardy. Şol ýangyňa dünýäň ýene-de bir çykdy şoň. Şo reportdan çykanyna garamazdan şo taýda adamyň hakykatdanam şo keseliň bardygyny, şo kesellen közenýänligini, adamdan ölýänini näçe nykdap aýtsa da ýanky bütün dünýä saglygy saklaýyş gurumanyň öňünde ýanky Haramda Berdimuhammedow şermenlik bilen boyun alman bizde ýok diýdi. Ýok diýilen döwletiň jemir onunkisi. Olaryň edil 10 sara ýöne o deňiziň orta arasyna bolup duran adalar. Onuň galan 2-den 1-e ýanky bir demirgazyk kareýe. Kimçiniyinmi kim ol ýende bar bizim kämeňdeşirak. Ýanky 1-e mene Türkmenistan. Indi gitti bolýan muňa serediň Aşgabatyň içinde, Bilewapda beýleki bütün ýurdun içinde bu gonamçylyga gidip barýan göölekçiliň ýyzy üzülen aga. Pikir edin, diňe bir hepdede Aşgabatyň içinden bir muňa goloy ýanky ölen mar, ýanky bulary gonamçylyga gitdiler. Niýazow balnisasy diýilýän ol şoň gapdarnaky morgdan edem şo gara paketleň içinde onam açmalar, şodur şuna şon ýuwmalar, etmeler şeytirip uğradyp otyrlar bulary. Gapdarnaky Aşgabatyň gapdarnaky obalardanam hepdede 40-dan ýanky 50-den şol göölekçi çykyp dur. Seredin Aşgabada şu wat Sputnikdan seretseňem görnüp duranlar hemme howullaň içe şo palatka bir topar göölekçi. Hey bolýan zatmyşy. Egerde bir ýanky wod giden bolsa, aňarda da sen ýanky COVID-19 ýok diýen bolsaň bir ölüm ýitim nireden bi. Hey bolýan zatmy bi. Sen bu milleti näme eliňe gyljalyp, jeňe giyirip näme girewini aldyňmy sen muny? Haramda Berdimuhammedow men saňa ýüzlenýän. Sen bu milletiň bara ömrüni ölçäp, bara plany ölmeli, beýleki ölmeliler diýip çözer ýalyk sen kim? Ha? Sen nireň iti? Sen elinde zatmy bi? O näme üçin beýtirip yalan sözläp, sen özüňe bara yalan awray gözläp ýörsiň. Berde milleti ne güne salıp ýörsiň sen? Ha? Ina sen genosit bolsa genosit da bu hakyky sen edýän işiň oýunyň şo da.
Sen bar eden emelin sen bir doğa bitti bir kellesi üytgen adam bilemek elbette Allah'ın eline kızattır şeytirip gelendin sen bu halkın başına. Yani ediyen emelin sen bir uğrayak sen var millette ne çörük gali inni on ömrüne malıp dursun. Levaptan başlap te yankı Balkan'a çenni daşa uzunum te ahala çenni. Yönü ölüm yitim bolup dur. Nereden çıkka bir ölüm yitim eğer kavit yok bolyan olsa. Ha? Sen ne heli bu gelen bir kamisa yok diyirik kaldın. Ne için ettin onu sen? Ha? Eğer de sen şunu eğer kimin boyun alayan olsan, hakikattanım şu kezel var, hani on gen normül zat değil, biz odalamayız da, komşularda var, hemmesine var, bize ne eliyor ol? Sen şunu boyun alanın olsan, onu bir yurdun içine bize bolmanına gerekli derman gelecek. Bolmanına her devletten yankı var, 100 doktor gelenine, 10.000 doktor, her vilayette 200 doktordan olan laboratoriyası, onların yankı bir reagentleri, bir dermanları, yine şuna teyze var yankı beceriş usulleri, onlar gelecek hem yurdun içine. Ne için şu milleti kestin şundan? Ha? Ne için, ne mi behvidin var sen? Ha? Ne mi hakkın var sen beytirip, bu halkın ömrünü beytirip kıymana? Kim sen? Kim sen var gelip berde var boyun alan adam men halka kulluğa çek deyip boyun alan adam ediyen şu mu sen halka kulluğun? Ha? Şu mu sen halka aladan? Millet kırılıp yatır sen ata baba görülmedik bu giyitler vaktinde bolan zat değil bir yurdun içinde günne münlap adam ölüp yatır. Ha? Yerine bolan zat değil bir. Ina bir topur men onu yönü diyemek men bir topur tanışım, bilişim, yankı bir doğun karnaşlan bana canı durlara. Ha? Ina bir kebemi yitirdim ecemi öllü, yankı şol ahri alanaktılar şol ağzından gana gelen son, onun yankı balnisallar, iyiyanınam öllü. Ha? Ina şonu ala kavarlar gelip durlar. O neyme bolman o bol kavit bolman dağı neyme? Sen neyme iyilden ütköşk doktor mu sen? He? Eğer ola adamlar iyisi yok olsa, tağımını bilmeyen olsa iyiyen zadının. Ahıram bir hepta yeter yetmezden mara yankı ağzından kan gelip ölyen olsa kavit bolman neyme olyamışsın ol? He? Sen bu milleti neymişsin kırana salıp yiyorsun? Ne günahın yok diyecek bolyan mı? Sen günahkar, sen cevap verirsin. Bu hakiki halkın genocidi. Senem cevap verirsin şuna. Düşündün mü? Adamlar, ediz doğanlar, karnaşlar, tanış bilişler, elbette başınıza gelen belaların arasında eğer haytiyini düşünün olsa Allah rahmet etsin. İman akidenden olsunlar. Dağı neyme diyecek? Yurt başına var, haram dağ deyip bir bela gelen son ondan her zat karaşaymalılar. Ina pikir edin adamlar hedirine qonomçuluğa var ya, on qonomçulukta bir nemeni yalan oluptırlar yankı, tabliçkani. Berde adamları yankı caylamak, bolanak, eğer caylayacak bolsanız ina plan nomurdan hakimlik bilen ya polisiyle gürleşmeli. Şoňa yetdimi inni bir Türkmenistan'ın ıkbali? Şoňa yetdimi? Sen pikir ediyen işini, sen nerede dincalanma olup börürsün? Sen nerede bulaşanma olup börürsün? Ne bilemek diyecek bolan? Bilersin. Bilmeyecek bolsan bilirler sana. Düşündün mü? Cevabın verirsin sen şuna. Yankı bir ölen adamla bir onun ölüm yitim gören maşgalaların hemmesine elbette biz neyme elimizden gelen zat yok, biz yönü var, şol hakiki bolyan zatları 3 ay öňünden ayda uğradık, duydurduk. Bütün dünyada bir yerde var, insan hak hukuklaryny gorayan idarelerin bolsa,
Hemmeni biz habar yetirdik. Şinnem şu vat näme gelýänem bolsa, ýanky esasanam doktorlara ýanky bir ýörüýte bir halat bar, ýörüýte giyimler bar. Şolon gelmeňne de sebäpkär, şol biziň şo taýda beren şol ýanky reportlamyz hakykatda bar. Inanmaň ýaşyrýa diýip biziň beren reportlamyz. Ediz doğan, ediz garnaşlarına bizim elimizden bar gelen zat şol. Näme edeli? Size çekinip, korkup aydı bilen zat. Aydıp bilmesen mara ol her öýü, her kimin başına gelip dur. Hasan açını çıdacaksın bunu. On sen doğru, ol yankı sesin çıkarman oturan adamların içinde yankı ol garip milletten vardır. Elbette bir yol başı değil, belki değil. Yönemen bilýän nazar gullayıp bir olan ol damja diýilýän neme de işläp berdi. Su çıkarlayan idarada. Onun oğlu serdar mı näme? Bir yankı haramdan bacasının yankı eptek upravlensini. Na şol yaran ağa. Biz bilýäs olurdan, biz o zatlardan habarla. Ha? Näçe adam ulu ýerde işläp beren adamlar ölüp ýatyr. Oyun zat mı bu zatlar? Kim muňa ruhsat berýär? Bir edilmeli iş bolmany Gırgyzlan kıyalak bara, Kavit bar diýip boyun almaly. Ya Özbegistanyň kıyalak, ya da Eýranyň kıyalak. Gördüňizmi Eýranyň milleti? Köçä çykyp bizde bar, biz ölýäs, biz gyrylýas diýen soň desine hökümet onuň ýanky hoşol bar diýip boyun aldy. Bizim milletimiz sesin çıkaranak. Sesin çıkarmayanın sebäbi mara. Doğru her adama bolmana bir güýçülonjy yankı edaralardan iki adam var. Yani şol iki adamın her gaýsynyň mara öýüne bolmana iki adam yitirme bolur. Sebäbi indi olun KGB, MVD, prokuratura men size ýüzlenýän namartlar, begayratlar, on satanyň arasynda bukulup şo taýda bara leppeý gullugy dep şeýtirip günmürjek bolýaňyz. Indi görýäňizmi ajaldaş däldigini? Ha? Ajal adam saýlanak. Näme bir galyň milletin bir enesi atasy doğan garnaşy ölörde sizinki sypara ödýäňizmi? Siz hem çıkararsyňyz. Ene sizin eden gulluňyz. Ene sizin eden işiňiz. Halal ýoldan sowlanmalsaňyz, hakikat ýoldan sowlanmalsaňyz, azatlyga görmärsiňiz, bagtly durmuşam görmärsiňiz. Tereden Kırgızstanyň içinde näçe şolary kömek edilýän bolsa, şonu da şolar ahyry şonu düzedip bilen aklara. Hey mundan bir gün momy. Haramda berdi Muhammed. Sen beýtirip bara bu kesel dini garlary degýä diýip özüň külerim bize gelen habara göre sen Germaniýadan eýem 3 ay munyň ýörüýte özüňe bir brigada getiripsiň. Ha? Eneňe ataňy dogan garnaşyna seretmek üçin. Bu millet näme? Sen näme ak geçiň oglugy bolup bulur, näme kara geçiň oglugymy? Özüň ýaly türkmen milletdämi? Näme millet bolanna näme? Ha? Öz raýatlaň dälmi? Sen garrylaryň näme pensiýasini tölemörni diýip şeýtirip edenemeliňmi? Näme üçin bu garrylar ölsün diýip neme diýäň sen? Näme üçin şu keseli boyun alman goý berýäň? Diňe garry adamlar öler öýdýänmi? 40-50, 30 ýaş ölüp berýän bar. Sen özüň bir awaz sypçaňy anamyňmy? Ya şu daşyndaky doktorlary anamyňmy daşary ýurtdan getirenin? İtalyanlygyň gurdalyny da gerpik etmegin bu zatlar ýöne geçmez. Bine unnüşdi bu halkyň başyna. O näme üçin ala we öle türkmen görmeli bu zatlary? Ha? Hiç döwletde ýokly bi. Goňşymyz ne Özbegistan, Kazakistan, Kırgızstan, ha? Eýran, Russiýa, bulardan galan zat ýok. Bir türkmen näme muňa? Ha? Bu näme gargyşsyňan milletmi? Bu näme boluşby? O näme esasyna sen bir edýän zadyň? O aňyrdan ýörüýte bir ýanky bütün dünýä saglyk gowraýyş edarasy gelýär. Senem ýanky bir topar şakyrdyň ýanyňa alanmap, din salanmap berdiň. Ha?
jogapkärçilikden gaçjak bolýanmy? Hiç haçan bilgen şonu haramda berdi Muhammedow, men sana ýüzlenýän. Hiç haçan entäk dünýede ýekije diktatorym jogapkärçilikden gaçan ýeri ýokdur. Çavuşesku bolsun, Hitler bolsun, Beýlekisi bolsun, nirede kim bolsa bolaýsyn. Saddam Hüseyin bolsun. Hiç haçan gaçan ýeri ýokdur. Senem gaçmarsyň. Senem halkyň öňünde indi bir zady bilgin ýöne. Men sana 100 adama diýdim. 100 adam seň bilen ganar. Ol 300 oglan ýanky, beýanky din adatlygy üçin oturan ýende 400 adam. Şolar sen gana. Indi sen ganaryň bütün Türkmenistanyň raýatlary. Sen sallyň şolaryň başyna şuny. Senem jogap berersiň. Gaçjak ýeriň bolmaz. Tohum tiýijiň bilen bile jogap berersiň. Halkyň haky bar. Narod imeyt prava. Atlanalım, atlanalım.